Gahar bilen yüzüň suwma ededim. Ýa-da ýol goý, döner ýaly bir zaman. Saňa mensiz gowy boljokdur, emma sır bolaýsyn maňa aýdan sözleriň. Ahmal galsyn gepi diýen şemalam, gözleriňden oz sıçradyp seretme. Jenaýetçe bakýan ýaly hamala. Bir gün yüregiňde daş galan ýaly. Derdini aýtmaga adam tapmasaň, men ýanyňa hemdim urup geleýin men, gapylaryňy ýapmasaň. Bir gün ähli duýgulardan ýadarsyň, hem gözlärsiň yürekdäki insany. Ýa-da ýol goý, bogumaz ýaly şol zaman, meni gowy, injalmadyk insabyň.